Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Ýaradan Beýik Allah tebarek we taala Taifiň oglanjyklary, dälileri, jowallary Pygambarymyzy daş bilen, taýak bilen belläp obadan kowanlarynda, Munuň reňki dym gara, burny ulakan, Daşyndan göreňde adamlaň gözi bilen nakşynda owadanlyk ýok. Musulmanlaň ahyr merzinde Rum menen jeň edende şehit bolan sahaba. Az okaýaýyn diýse şoň aýdany bolmaly. Jeňi şo bölmeli. Adamlary şo bölmeli. Öwe Jawan oglanlara, ýaş oglanlara mübärek ýani pygambarymyz şundan soňram hiç goşuny hiç ýaňak iberenaka. Ahyry Allaň berekedi bilen ugrarsyň. Eý Usame şu uly goşun 3000 neferligiň başy seni goýýan diýipdir. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Ýaradan Beýik Allah Tebarek we Teala taat-u ibadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edip, diniňiz, dünýäňiz, ahyratyňyz abat bolsun. Eziz Watanymyzda amanlyk ýöräp, mähebbet, ittihat, iman, Kuran, sünnet ýöräp durmadan Ýaradan Allah aýyrmasyn. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň dogalaryndandyr Allahdan dileýänmiş, Allahumma rzuqni hubbaka we hubba men yuhibbuka we hubba amalin yuqarribuni ila hubbika we bir topar rowaýatda yuballiguni ila hubbika Hudaýa senden seniň yşkyňy, mähebbetiňi dileýän. Seniň dostlarynyň-da mähebbetini dileýän. Hudaýyň mähebbeti, Hudaýyň dostlarynyň mähebbeti. Hudaýy gowy görýän adamlaň mähebbeti. We üçülenjisi, Hudaýa bir işi meni seň mähebbetiňe çekjek bolsa, şoň-da mähebbetini maňa ber. Bir amallar, bir etmeli işler bar, Hudaýyň mähebbetine çekýär. Şo işlerde men gowy göreýin, şo işlerden gaçmaýyn diýdi. Hudaý Taala şu Siri Nebewiň berekedine, Resulullaň ýaşaýşyny dört ýyl bäri aýdylyp dur, şunuň hormatyna hemmäňize Allah özüniň mähebbetini, dostlarynyň mähebbetini we mähebbetine çekýän amalyň mähebbetini içerliňiz bilen Allah hemmäňize nesip etsin. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň derman ýarlarynyň biri. Sahabeýi buzurgwar. Pygamberimiz Mekge-i Mükerremedeka Taife gaşyn gidende ýoldaş bolup giden sahaba. Taife baranda Taifiň oglanjyklary, dälileri, jowallary Pygamberimizi daş bilen, taýak bilen belläp obadan kowanlarynda, Haý degmäň, haý urmaň, haý degmäň, aý urmaň, aý, haý degmäň diýip, daş degse, taýak gelse, özüni öwüne oklap, ennam jany, hususan kellesi ýaradan dolan sahaba. Haý degmäň, haý urmaň diýip, Pygamberimiziň ogly ýaly bolup, Pygamberimizden on ýaş kiçi, ah taryhda oňa Mahbuby Resulullah diýilen sahaba. Hemme sahabalar Resulullahyň mahbuby. Her musulman takwany gowy görýär. Emma taryhda Mahbuby Resulullah, Resulullahyň söýen adamsy diýilende şu sahaba bolýar. Enemiz Hezreti Aişa aýdýar, bir gün şu sahaba Pygambarymyzyň gapysyny kakdy. Pygambarymyz şonda meň otagymdady diýýär. Gapyny kakypdyr. Pygambarymyz şu sahabany tanyp, gapyny açyp, gujaklap, iki gaşynyň arasyndan maňraýyndan ogşan sahaba. Wah, geldiňmi diýip gujaklap, iki gaşynyň arasyndan maňraýyndan ogşapdyr. Jeňge Mu'te Rum menen Islamyň ärtişi Pygamberimiziň sahabalary jeň edende sekizilenji hijrida, ýagny Pygamberimiz dünýeden geçmeginden üç ýyl öňünçä baryp ol Rumyň jeňinde Şam tarapda emir bolup şehit bolan sahaba. Gatdy küle boýly, endamynyň reňgi dym gara, burny ulakan, daşyndan göreňde adamlaň gözi bilen nakşynda owadanlyk ýok, emma Resulullaň mähbuby bolan sahaba. Küle boýly, ýüzüniň reňgi gara, dym garady we burny ulakandy. Emma Resulullah gujaklap, og maňryndan iki gaşynyň arasyndan ogşan sahabasy. Tek sahabeý ki ady Kur'an-y Kur'an-y Kerimde ady gelen sahaba. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň sarahaten hiç sahabasynyň ady ýok, fakat şu sahabaň ady bar Kur'an-y Kerimde. Kur'an-y Kerimiň sarahat metninde hiç sahabaň Ebu Bekr, Ömer, Osman, Ali diýip ady ýok. Emma şu sahabaň ady gelen sahaba. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Felemma qada Zeydun minha wataran zewwejnakaha. Hazreti sahabi buzurgwar Hazreti Zeyd ibn Haritha radiyallahu an Pygamberimiziň ogly ýaly bolup öýünde ulalan sahaba. Zeyd ibn Haritha Hazreti Zeýd Allah oňa jenneti Firdevs berip, Hudaý Teala hiý bolmasa şu zamanyň içinde baryp 1400 ýyl soňra müňlerçe jowan hajy däde türkmen iliň içinde ah Resulullah jana arka bolan sahaba diýip ady tutulanlygynyň hormatyna Hudaý kyýamatda şonuň menen bizi bile etsin hemmämizi. Seň adyňy tutupdyk, seň adyňy eşidipdik. Saňa razyýallahu anh diýdik. Begendik, hoş bolduk. Pygamberimize arka bolan sahabamyş diýip, şonuň hormatyna-da bolsa Allah üstümize dünýe we ahyr şolaň bereketinden ýagdyrsyn. Hazreti Zeýd ibn Harisa Hezreti Omarul Faruk razyýallahu anh halyfa wagtynda bir wagt bir kän mal barmyş Hezreti Omaryň elinde. Şu ýaňky sahabaň ogluna bir mukdar mal beripdir. Hezreti Omar öz ogluna onuňkydan az beripdir. Ohm Hezreti Omaryň ogly aýdypdyr, oňa menden kän berdiň mal diýipdir. Eý jemaat, Hezreti Omar näme diýipdir? Wah, oglum diýipdir. Hezreti Omar ýaňky sahabaň ogluna ki Hezreti Osame bolsun, ýaňky sahabaň ogluna ha. Bir mukdar mal beripdir, öz ogluna ondan azaňrak beripdir. Ohm ogly aýdypdyr, oňa näme diýip kän berdiň, maňa azaňrak berdiň diýeninde Hezreti Omar aýdypdyr, wah oglum diýipdir. Munuň dädesini Resulullah seň dädeňden kärräk gowy görerdi. We munuň özüni-de senden kärräk gowy görerdi diýipdir. Näme diýip kärräk bermäýin diýipdir. Wah oglum diýipdir. Munuň dädesini seň dädeňden kärräk gowy görerdi. We munuň ogluny-da meň oglum senden kärräk gowy görerdi. Näme diýip kärräk bermäýin diýipdir. Hazreti Zeýd ibn Harisa Beýik sahaba 8-nji hijri kamaryda musulmanlaryň ahyr merzinde Rum menen jeň edende şehit bolan sahaba. Razyýallahu anh. Emma bir adam dünýeden geçende Ozal açyk kamyl gürrüňi geçdi. Bir adam dünýeden geçende türkmen näme diýýä? Yzy ýarasyn diýýä. Bir adam aýrylanda şoň yzynda galan wereseleri, ogul-gyzy ýa aýrylan adamdan gowrak bolýa. Ozal aýrylan adam bäş wagtyna gaýym bolsa, bi bäş wagtyny azan çekilenden kamatdan önçä gaýym hamana. Ýa aýrylan adamdan-da gowrak bolýa. Ýa hiý bolmasa, oňa araplar säbik diýýär. Ýa hiý bolmasa aýrylan adam bir gowy adammyş, Oglan-uşagy yzyn ýitirmeýär, lahyk bolýar. Şoça bar. Şondan gowy bolmasa-da, şoça bar. Üçlenjisi mahyk bolýar. Bir adam aýrylyp gitýär, yzynda galanlary ne oň namazyny, ne oň zekatyny, ne garyp-gasar gözlemesini, aslan o bernama bilen işi ýok. Muňa türkmen ojagyny köredenini. Indi bil adamyň yzynda galan kim? Hazreti Usame. Pygamberimiz altmyş üçülenji mübärek ýaşyndaka Hazreti Usame näçe ýaşyndamyş? 19 ýaşyndamyş. Ýaňky şehit bolan gowy sahabaň ogly haby. Hazreti Usame ibn Zeýd. Allah Usameden razy bolup jenneti Firdevs berip Hudaý jennetde hemmämiz şolar bilen bile etsin. Allaň hazynasy kändir, Hudaýyň hazynasyna bahyl bolarlyk däldir. Emma Pygamberimiz 63-nji mübärek ömrüniň ahyrynda Safar aýda 63-nji ýaşynyň mübärek ömrüniň ahyrynda Safar aýynda Eý, sahabalarym diýipdir. 3000 nefer adam teýýar bolsun diýipdir. Rum tarapa jeň etmege. Mäkäm hesabyňyzy çekdäň gidiň diýipdir. Gaty geň zat. Hiç kimiň pikirinde oýunda ýok, pygambarymyz bu günlerde meriz bolar diýip. Mübärek ömrüniň ahyrdyr diýip. Eý sahabalarym teýýarlyk görüberiň diýipdir. We amarahum bil jiddi. Mäkäm hesabyňyzy çekiň diýipdir. Agyr jeň öňüňizde bar. Ruma gaşyn gitmeli, şo merzleri arassalap gaýtmaly diýipdir. Islamyň ahyry Ruma degýän ýerini saplamaly we arassalamaly diýipdir. Sümme daa minel gad. Indi bi 3000 nefer. Ertiş Islam musulmanyň goşuny Eý jemaatlar! Eý jemaatlar! Eý jemaatlar! Goşunyň içinde Hezreti Omar dagda baha. Goşunyň içinde Hezreti Ebu Bekir dagda baha. Dünýäni heýrana goýup, agyzlary açyp, gözlerini açyp, gulaklary gerdirip, doňduryp goýan pygambarymyzyň işine gulak asyň. Ertir bolupdyr. Dädesi şehit bolupdy. 19 ýaşy dolduryp mert oglan, mertden dogan duşman görse ýol başlar. Namart oglan deňin duşun aňlamaz diýýär Magtymguly işan. Osama gelliň bärik diýipdir. 19 ýaşyndaky ogluna gel diýipdir. Mertden dogan duşman görse ýol başlar. Namart oglan deňin duşun aňlamaz diýýär Magtymguly işan. Eý juwan oglanlar! Eý 20 ýaş oglanlar, siz bilen ýaşmyşdyk-a. Bizden 15 ýaş kiçimiş. 40 ýaşyndaky adamlar, seň dogry ýaryň-ha. 19 dolduryp 20 giren wagtymyş. Eý 15 ýaş oglan, senden 4 ýaş ulakan-ha. 3000 neferiň farmandehisinde oturan adam seçjek bolýar. Şu goşuny sürüp kilometrleri geçirmeli. Baryp Ruma baryp, şo taýda goşun gondaryp, şo taýyny saplap ýene yza alyp gaýtmaly. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam Osamany meň ýanyma iberiň diýipdir. Osame kim? Ýaň dädesini aýtmadykmy, palan jüre däde diýip, şoň ogly ha. Ah, öwrüläp-öwrüläp aýdaýly, 19 ýaşyndaky oglany. Hazreti Osame, Osame 19 ýaşynda, ýaň öten ýyl hajdady-da pygamberimiz gürrüň geçdi ýaň ozal, 62-nji ýaşyň ahyrynda. Arafatdan yzyna öwrülip Mekgä barýarka Osamäni ardynda goýup düýesi bilen bile giden sahaba-ha Osame diýerler. 19 ýaşyndaky oglany ardynda goýupdyr. Ýa Medinede bir topar maryzlary soramana, syrkawlap düşekde ýatan adamlary soramana gidende, Düýesi, aty ýa eşeginiň yzyna mündürip pygamberimiz käde şo Osamany äkitýärmişdi. Şol oglan-ha. An Usama razyýallahu anh. Kana Nebi sallallahu aleyhi we sellem ya'khuduni wal Hasan feyekulu sallallahu aleyhi we sellem Allahumma inni uhibbuhuma fe ahibbahuma rawahul Imam Ahmed. Hazreti Osama aýtýar, Bir gün men otydym we pygamberimiziň agtygy bolan Imam Hasanjan otydy. Pygamberimiz ikimizi-de gujagyna alyp, ola ogly agtygy, bir-de ýöne ogly ýanak, agtygy ýanak. Ikimizi-de gujaklap, bir gujagyna salyp, Hudaýa men şulaň ikisini gowy görýän, Hudaýa sen-de şulary gowy gör, mähebbetiňi şulara siňdir diýip haýyr-doga eden. Pygamberimiziň muňa-da taryhda Usama hakda näme diýýär? Hibbur Rasul, ýagny mahbubur Rasul, Rasulullaň mahbuby diýýär. Taryhda iki adam pygamberiň mahbuby diýip ýazylýar, taryh kitaplarda. Biri dädesi Zeýd, biri-de ogly Usama. Usamany çagyrypdyr. Merd oglan, 19 ýaşynda. Eý jemaat, goşunyň içinde Hezreti Omar-da ugramaly, Ebu Bekr Sytdyk-da ugramaly. Ýagny şu 19 ýaşyndaky Osamany goşunyň başy etse, ýerde gonaýyl diýse şo gonmaly. Namaz okaýaýyl diýse şoň aýdany bolmaly. Jeňi şo bölmeli. Adamlary şo bölmeli. Öwe adam şol ibermeli. Yza biri gaýtjak bolsa şo gaýtmaly. Emir farmandeh şo bolmaly-da. Şo goşun gidip gelýänçä. Resulullah habar bermelisi şo. Bir zat aýtjak bolup nama ýazmalysy şo. Ýene öwrüläp aýdaýyn, farmandehi-de şony oturtypdyr-da. Goşunyň içinde-de Ebu Bekr Omar-da bar-da. Dünýäni hah edip aňňaltdyryp goýan gürrüňde. Dünýe boýunça kafir musulmany doňduryp goýan gürrüňde. Agzyňy açdyryp, gözüňi açdyryp doňduryp goýýan gürrüň. Tä kyýamata çeli ummatyndan ýaş oglanlara kuwwat bolan gürrüň. Eý jemaat, mübärek ömrüniň ahyrynda eden işi-ha. Jawan oglanlara, ýaş oglanlara mübärek, ýagny pygamberimiz şundan soňram hiç goşuny hiç ýaňak iberenaka, ahyryn iberen goşuny haşy. Külli ömründe ahyryn iberen goşunyna 19 ýaşyndaky oglany farmanda etipdir-de. Hom Osamany çagyrypdyr. Eý Osama, bäri gel diýipdir. Ýa Usama, Sir ala ismillah we bereketihi azza we jelle hatta tentehiye ila mawdi'i maqtali abika fe awti'humul hayl faqad welleytuke hazal jeýş Eý Usama, Bismillah diýip ugrarsyň diýipdir. Allaň berekedi bilen ugrarsyň. Eý Usama, şu uly goşun 3000 neferligiň başy seni goýýan diýipdir.